Molana Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý, şunda meň arkamda tefsir dur. Mahul Kuranyň awalky jildinde 444-nji sefesinde o diýýär ki, şi medreseleri, Kuran ders berilýän hüjreleri zatlary pişek bermeden çürim, ösdürmeden çürim, şolar bir ahlak taýdan, iman taýdan, edep taýdan, ekram taýdan, bir ylym taýdan, bilim taýdan ösmeklerine kän alada bolýar diýýär. Ýöne o diýipdir, asyl diýipdir, şu diýipdir, ussatlara bir pikir etmeli diýipdir. Şol ussatlar näme bolsa, şägirtde-de şo diýipdir. Ussat gawy bolsa şägirt gawy, ussat gawy bolmasa şägirt-de gawy çykmaýar diýipdir. Ine eken sen şu wagt türkmen ili gözle, türkmen il 40 ýyl mundan owal näme diýerdi? Ahun aglamaz diýerdi. Ahun kyýamatyny ýakmaz diýerdi. Ahun bir görellidi. Ahun asyl şeýle bir ahuna sylag-hormat bardy. Şu nämeden üçin şeýledi? Çünki şu gadym ussatlardan, inäleken biriniň adyny tutjak bolam şada Taýjan ahun merhum. Allah rahmet etsin bendäni. Şu bende, şu gadym ulamalaryň biri, Buharadan gelen ulamalaryň biri şu. Odan şu Hudaý Tagalaň bendesi ştada muň Türkmenistandan bir däne miman gelen şekilli muň öýüne. Odan munda bolar bolmaz jasusla ýaňkylaman habar beripdir. Şeýle şeýle öý palanyň özi miman geldi. Kime? Döwlet aga habar beripdir-de. Döwlet aga-da öz düzgünine görä bir ters düzgün diýip, muny çagyrýarlar, datga çagyrýar, datga aýtýarlar, şeýle-şeýle sen miman getiren şekilli. Onda hawa, onda men miman getirdim diýipdir. Türkmenistanda miman getirdim, Türkmenistanda miman getirdim. O zaman Gary ýuwaşjakdan bir şefe ara salyp muňa diýipdir, falan aga, falan ahun diýipdir. Sen diýipdir, miman getirdim diýip aýtýaň, muň iki ýyl zyndanysy bar diýipdir. Sen bir agyz alma diýipdir, men getiremok diýip diýipdir-de. Oňam soran diýipdir, suratyny diýipdir, biz seni ýol açyk göreli diýip. Onda ýok, men Allah batyrjak ýa diýip diýýär. Şol tagdyr şo zamanda zyndana giripdir diýýär. Onda biziň türkmen ilimiz gadym zamanda öz ulamalaryndan görelde görýärdi, olgu görýärdi, bir edermenlik gaýratly görýärdi. Onsoň ussatlar gawy bolanlygy şekilli şägirtler-de soran näme bolupdyrlar? Gawy bolupdyrlar. Şägirtler-de edepli-ekramly şo zamanda adamlar-da kän parhly bolupdyrlar. Şondan şolardan göre dogrulyk görüpdirler. Emma gynansakda şu günki gün türkmen ilinde ahunçylyk diýip duran zat, mollaçylyk diýip duran zat, häk inna a'teýnäkel köwser bar. Fesalli li rabbike wenher, şoň soňky aýatynda Allah Tagala näme diýýär? Inne şäniýeke huwel ebter. Eý Muhammed Mustafa, seň duşmanyň gury kesik diýipdir. Seň duşmanyň soňy ýok diýipdir. Seň duşmanyň soňy bibat diýipdir. Gynansakda ella maşallah hemmesi diýip aýdamak. Hatda öze sopuçylyk hakynda aýdaýyn men saňa. Pirçilik, ine hatda Nazar ahun Mahri Galyjyk bardy. Men häzir közüm bilen gören adamym. Men şoň ýanyna baran adamym pes päl adamdy. Ona ylmy bilen bilimi bilen bi bedgatly bilen özüne şol zamanyň halal şerigat mowludhanysy bilen urşup şo 40 ýyl mundan kitap ýazyp falany sen kim mowludhany ýördi kesýäň sen şoň hatda adyny tutup sen dinçi din satmaşy falançy diýip şony aýdyp Şu sawçylykda şo zamanda gördük, ana sawçylykdan bir gawulyk edip esra bolýardy. Emma ýaňy sawçylyk geldi mantaga, jedit bir sawçylykda geldi indi. Bu näme boldy? Ýaňy Afganistandan gelenini aýdaýyn. Afganistandan geldi ýaňy biri biziň ýolmaharýamyza. Ýolmaharýamyza gelmäkä, mulaň marakyny ady bilen pir diýip duran biri şu Akgaladan, bu barýar ýolmaharýana gürrüň berýär. Meň öz inim bar, gadym maraky ol Ännemet dädem maňa Ännemet dädeň ogly. Kime adam bermese bereýin. Inim diýdi, men hem adyňy tutjakdyryn, adyňy tutsaň tutsaň men aýtýan diýdi. Onam şol pir bolup gelipdir aňyrdan. Pir gelmäkä öňünden bu kişeşik pir näme etýär bilýäňmi? Kişeşik pir baryp şeýle-şeýle adamlar, kän adam iş bir sadaka bir zat bolmaly. Ine eken pir geljekdir, muň eline bir zat bermelidir diýen ha. Oň ota inim-de diýipdir oňa, palan ahun diýipdir. Sen bermeli diýýäň, bir barly bar, ýokly bar. Muny näme bolýar diýipdir. Ondan sorap, ýene-de şo başga bir başga-da halypa men diýip oty, o-da şu gürrüňi agzapdyr. Ondan bärde inimiziň biri bar, Bu-da şol ýüzüniň ugruna sada şol inimiz bar. Bu-da men pir boljak, pir boljak diýip baranda öňüne geçdi. Dur, dur gardaş näme? Onda pul sanap durdy diýipdir. Ýene bolsa küllen aňyrdan pir at bilen gelip durlar gazanmana. Bütün ýoňharýany gürrüň muny Şuna näçe milliard gazanyp gitdi. Ýa-da şony näme şeýle geň gördüň ha, oşy men pir diýip dur, o hüjrä barýar, bu hüjrä barýar, bu hüjrä barýar. Näme waka? Sonra belli boldy, hä, bular şu gazanmagyň ýoluny açyp beren adamyş. Gynansak-da, şu günki gün köp ussatlar, ýüzden togsansy, köp ussatlar şerigata dogry durmaýar. Şerigatyň şerigatda bilip duran zamana hem haram iýen insan iýerler, ämin diýerler, kabul olsun diýerler. On pirçilikde şu bolupdy, biziň milletimiz gülen ahurlaşan köpüsini, aý ahurlaryny el çeksene. Ahuryň-da dogrusy boljakmy diýipdir. Näme diýip, 40 ýylyň içinde näme üýtgedi? Aga biz ahurly üýtgedik, biz edep-ehtiram görkezmedik, şägirtlerimiz şol boldy, şo sebäp boldy biz milletiň türkmeniň ahurynyň gözünde çümükligine. Sözüň başyndaky zat aýdyndan soň ýaňy aýdaýyn, Mufti Mehmet Şefi Osmanow näme diýýär? Medreseden zatlaň edebe pişek etjek bolsa, ösjek bolsa medresäň edebi, ehtiramy, ylmy, bilimi, ektiramy, onda diýýär, Ussatlara köp etmeli diýýär. Ussatlar näme bolsa, şägirt bolsa diýýär. Gynansak-da, ussatlaryň köpüsi görelde-de, olgu-da, milletde şony görýär. Şolardan öwrenýär gyna, ussadyndan öwrenýär.